Gelin. Zaka. Endi Goçja toý gutlap görüň-ä. Mana bugün Atabek diýen toý kylýar, toýlary toýga ulaşsyn. Ham tam toý eken, ham sünnet toý eken. Sünnet bolan ýigitler hem gelejegi parlak bolsun. Ýagşy günlerde, toýlarda gatnaşmak Allah nesip kylsyn. Şoň hemişe ýagşy günlerde gatnaşyp bileýik-de. Atabekiň baş toýdan çykmasyn. Hemmäň toýa ýetirsin. Hyzmatkarlaryň rahat, hemmäň oňat hyzmat koý götürmeli. Eke toý gutlap görüň. Ata toýy kutly bolsun. Aslysı sag bolsun. Bachalarim ata-enasi wefaly jigit bolsun. Nasip usullara ketsin. Toýlar sag-aman ötüreýik. Baga toý gutlap görüň. Toý gutlap görüň. Ey. Ya sor görün mü? Давай, давай. Ana, imza mı? Mana bıçak, ma. Iň ýamazakdyr. Toý gutlap görüň. Tolabay. Toý gutlap görüň. Umarım böylenin toyu aman yaşar bagtly bolsun. Espeşalarının armiya toy, uylanish toy, diplom toylarda oturayıp, toy dep geleli. Toydan bolsun. Sagat dewaýlyk. Ay. Toygan olsun Atabek'in. Onların, kızların hepsi bağlı. Göçten, göçten, okullarda üstünü kazansın. Uylanish toylarda oturmak hem müyesser olsun. Koydu birlikte. Aytdym ýene. Atabek menen Jümäliňem Rejem tapgan tukgany dastarhanlary hemişe toýga jalsyn. Goş şäher baba mama jürsün, nebere çebere söýüp jürsün. Şu ilki toý kylyapgan ýaşlaram bir bagtly, ýagşy ýerge, halkga, ene-atasyga bir wepaly, paýdaly jigitler bolup ýetişsin. Toýy hem sag-aman ötsün. Ammasi hem aýtdy. Amme hem gapyradyr. Nasip bolsa kelinler galyp hemişe kelgenimizde toý dep geläýik. Toýlary gully bolsun. Alay bilsin toý. Almam. Almany berip goýanlar goýamyz Bar otursun. Ha, çuvak ýagşy. O ýaklarda uzak ara. Ey, buralardan tuzsuz da biber toýunu kutlamazlar mama. Ayt o zaman, hatta mamaları var. Oturup sadır mamalar işte. Size katmıp atımda size katmıyor. Sudan koyunuzlar var. Man nasip bolsa dastarhany, ata. Atabek bilen Jumagyzyňam dastarhany hemişe şunday açyk bolsun. Bu gün sünnet toýlary hem gutly bolsun, jaýlary hem gutly bolsun, nasip bolsa mundan buýaka gelin toýlar, gyz toýlar kylyp hemişe daýym toý bolup şeýdip toýlarda gatnaşaýak hemmemizge miýesser kylsyn. Toýlar hem sag salamat oňat bolup ötsün nasip bolsa. Emre çeynekde çay var, kaç bilen Nefes mutlakarım. Mamalary. Aynen yaşlılar var. Kızlar Ya, mama, git yaşlılar git yaşlılar. Mamalar var aynen. Nefes git lan oldu. Mamaları. Sultan. Aman insan toyları Cümle Atabek'in toyu aman insan ölsün. Kutlu olsun toyları, cayları, öyleri, hemme zatları. Sünnet toyları hem kutlu olsun. Bagtly beçeler ucu yetişsin, aylar okuşuna varsın, nasip olsa. Aman insan oynayıp Türkmenistanımızda görəldəli yaxşı bəşərlər oxusun, nasip olsa görüş tutatuğan, nima bo'ladigan yaxşı bəşərlər yetişsin. Stol, stol. Ne koysan gerek mi olar? Koy koy koy. Evet, çekil. Sarpılık, sarpılık. Sen namın ne ki? Yok bu kiram. Ha. Şu kırat tuğbalı. Abla şambasını. Mecbur, fakat bu mecbur. Allah Toyota koru. Aman bugün ciğerimiz Atabek özünün oğullarını musamman kamil kılmak için şükran tövbe toylar kutlu olsun. Kichkina yoshlar nasib bo'lsa otasi bobolardek katta odamlar bo'lsin. To'y ham yaxshi o'tsin, to'yda hammamiz nasib bo'lsa xizmat qilaylik. To'ysa chog' bundan buyoqqa hamisha to'yga sashlasin. Alloh Mana bugün Atabek kuyamiz sünnet to'y qilyapti. Maşallah. Allah Teala bu nevalarimize uzoq umr nasip etsin. Baxt etsin, sog'lik bersin, iqbol bersin. Musulmon tabiatli, xayr saxovatli elimizga, xalqimizga xizmat qiladigan yigitlar yetishsin. Atabek kuyamizning juma qizini qo'sha bersin, uzoq umr bersin. Baxtli saodat bo'lsin. Nasib qilsa farzandlarining, nevaralarini ko'zini ko'rsin. Alloh taolo bularni xonadonini hamisha tinch xotirjam, osoyishta, omon eson, sog' salomat. To'ylari ham omon eson o'tsin. Kadro ko'ylak kiyimlarni kiyib boraman. Shunda ham aytadi, qayerdan olding buni deydi. Tamam. O çoğduran var, benim var, toylar var. Neberem sağlıklı işlerim. Sağlık, salamat, Sevecan'ın oğlunun toyu eken nasip olsa. Oğlum pek yigit olup armiyalarda barıp giden toylarda. Üylengen toylarda oturmak hemmemizge meysan. Daima sana göre toy dip gelir. İn yalan Bilen nasip mah. Mana bugun oshnam to'yi, tam to'ylari, sunnat to'ylari nasib bo'lsa, kelin to'ylari, sadaq to'ylarida shu o'tirmoq niyat etsin. To'yim hozir kechiradi. Yine açtım, yine açtım, yine açıyorum ben. Ne var ama? Orası öyle kaçasın. Allah'a razı olsun. Öyle var aldım. Bir daha kaptanım. Ava ava. Doldur. Beni umut korup bir de ikinci gözü. Yomon ko'rganini aytaysiz. Jumalyň tama, ogullaryň toýlary hemmesi gurly bolsun, nesip bize indiki jylaryny şütüp oýnap bilmek hemmämize toý diýip geleýşik oňa bolsun. Jumajan daýymyz ölmese çyragyňam ýaşana toýlarynyň gamlary hemme jaňlary gurly bolsun. Saglyk esenlik bolsun, tynçlyk hatyrjamlyk bolsun, dünýämiz tynç halkymyz zorawan ýurtumyz abat bolsun. Atabek niberämiz hem ogullarga berýärken sünnet toýlary guran gutly mübarek bolsun. Ýigitleriniň ömri uzak bolsun, döwletleri zyýada bolsun. Ilimli, bilimli, alym, okumyşly, dana ýigitler bolup ýetsin. Şu musulman bolup sünnet toýlary hemişe toýlary toýga ulaşyp ýürsün. Ömürleri uzak bolsun, döwletleri zyýada bolsun şu nibereleriniň hemişe ildiň aldyň halkyň aldy bolup ýürmek nasip eýlesin. Ilige, ýurtuga, watanyga, halkyga, ata-enesige mähriban ýigitler bolup ýetişsin. Her daýym bagtly, tagtly bolup, sag-salamat oýnap gülüp ýürsün. Allahu ekber. Hajy sizem muny rahmet. Amin. Atan atamana ve sakana ve Allah Teala tebarek ve teala Atabek kuyovimiz farzandlar sünnet qildilar ekan, sünnet to'y qilar sünnet to'ylar qutlu muborak bo'lsin. Nevaralarimiz Alloh taolo sunnat va nevaralarini uzoq umr bersin, baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin, kelajakda musulmon tabiatli, xayr, saxovatli insonlar bo'lsin. Xalqimizga, elimizga xizmat qilayotgan bilimli, ilmli insonlar yetishsin. Atabek kuyovimiz ham Jumal qizimiz ham Alloh taolo bular qo'shqanni qo'sh shaqar bersin, uzoq umr bersin. Alloh ularga ham. Alloh taolo bularning xonadoni tinch, totuv, omon eson.